Kabul ve Aşgabat tatbiqat geçiricisi için yer satın alış prosedurasını ilalaşýarlar. 15 Martda Kabulda Awganistanyň Owa hojalyk, suw ulgamlary we mallarçylyk ministri Mavlavi Ataullah Amaryň Tabi Pipeline Company Ltd konsorsiýumynyň baş dolandyrjysy Muhammed Murat Amanowyň we Türkmenistanyň ilçisi Hoja Murat Öwezowyň arasyna duşuş geçirildi. Duşuň esas temasy geçirici turbalaryň geçek yer bölekleriniň satyn alyş we kärennesiniň düzgünleri barada boldy. Taraplar taslamada gatnaşýan 4 ýurduň arasyna baglanşan çarçuwal alyşyň şertlerini ýerine ýetirmäge ünitjemlediler. Mavlavi Ataullah Amary tapi taslamasynyň Awganistanyň ykdysadyýety üçin strategik ähmiýetlidigini tasdiqlady. Oň ýol başçylygyny edaralar ýerleriň önümçiligini bahalandyrmakdan başlap öwedin dolmak tölegleriniň kanulylygyny üçin etmäge çenli tehnik kepillikler berýärler. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portaly bilen galyň. Bize agza bolmaklygy unutma.